İmandan soňra asl sütülleňmiri. İman getirdin, boynunda 5 wagt namaz ba. Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine ýykylmak ba. Awwalana kana sallallahu aleyhi ve sellem iza hazabahu emrun salla. Rawahu al-imam Abu Dawud. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her wagt kynçylyga düşenne, dargy berenne, narahatysy arty berenne derrew namaz okuýanmış. Kynçylyga düşenne namaz okuýanmış. Ey mümin, ey musulman dogolla, ey imanly erkek we ayal dogolla. Biz hemmemiz narahat wagtymyz bagşlaň namazyň fawiýat. Hemmemiz şeýle. Namazyň sert bolýar. La hawla we la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dilime getirmäne gorkýan. Ay şulim narahatim diken men namazdan sert boldum dip oturuverýär. Nämen gurruňy? Bula aýny Rasulullah'ın gurruňynyň tersi. Peygamberimiz iza hazabahu emrun salla. 5 wagt namazdan daşgary her wagt narahat bolanda namaza durýanmış. Allah'ın azamatynyň öwüne ýykylýanmışdyk. Hudaýa maňa ýüregime sowukluk, ýeňillik, rahatlyk ber diýipde Hudaý Taaladan ýeňillik dileýänmişdik. Hudaý Taala da berýänmişdik. Men müň neferdene gaýgysy eşdenlerin şmahaletçeli. Namaz narahatim bolan bäri men sert namazdan diýe. Okyp da bilemek diye, ay barp da bilemek diye, namazlygy ýazýan ýene ýygnaýan diye, näme manasy başlaň? O da 5 wagt namaz okuýamak diýip diye. Allah Taala maňa inanýan bolsaňyz okuýun diýipdir Hudaý Taala. Oglan kepädäşi. Hudaýa inanýan bolsaňyz okuýmaly diýipdir. Şonu okuyanak. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ol 5 wagt namazda narahat bolanda nefil namaz okuýanmışdyk. Hudaý Taalaň azamatiniň beraberine ýykylýanmışdyk. Taýinki Hudaý Taala hem oňa rahmat, kan-kandan sakinet, jaýyllyk dökerýärli, we hem derejesini artdyrarýarly. Men kan wagt güýmemäýin. Namaz mawretde bir wagt kynçylyga düşer, dünýäň kynçylygydyr. Birinden azalyk hep, ya enata, ya oğulgyz, ya irs, mal böleşmek, ya başga erhileýiň arasynda bir müşkilat bolýar, ya izdiwaç hakynda, ya öýlenjek, ya imtihanatynda, ya merdut bolupdyr, ya kabul bolupdyr, ya istihdamytynda, ya geçipdir, ya geçmändir. Allah'ın azamatynyň beraberine ýykylmak başga urrundur. Şoğullerde narahatimiz köfelli, şeytana meňdeş pikirli atylşdy däminde okutmajak bolup. Gaýtam kan ýykylaýlan Allah'ın azamatynyň beraberine. İkilenjisi 3 gurrun içinde tamam edin, kıysaca etip geçeyin. Bir ayet-i kerime Allah'ın kelamı var. Euzu billahi mineşşeytanirracim. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَاعُوا الصَّلَاةَ. İnhan xud Kur'an-ı Kerim şi. Önkü peygamberlerin ümmeti, peygamberli dünýeden geçenden sonra اَضَاعُوا الصَّلَاةَ namazlarını zaýladylar, okuýmadylar. İnhan xud Kur'an-ı Kerim. Bu ümmeti diýenaka. Önkü peygamberlerin izinnäki, önkü peygamberlerin ümmeti, peygamberler dünýeden geçdi, izinnäki namaz okuýmany, okuýsa bir jeňgele gitýän ýanak, derýa gitýän ýanak, hewes etse okuýar, hewes etmese okuýanak. Ki keyf kök bolsa okuýjak, keyf kök bolmasa okuýjak ya. On namaz bolmar oňady. Aham şu ayet inenne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iközünden ýaşakdyryp aydypdyr. Ine okuýaýyn. Ya Jibril, tadî'u ummeti as-salah. Yine aydypdyr. Ya Jibril, tadî'u ummeti as-salah. Gözünden ýaşakdyryp ağlap aydypdyr. Ey dogunum Jibril, men ummatumdan la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýäniň içinde de namaz okuýmajak barmyşy diýipdir. Bila Allah'ın kelama önkü ummeti aydiye, ey dogunum Jibril, men ummatumda da boljakmyş diýip ikidek öwrülap aýdypdyr, ağlap aýdypdyr, gözünden ýaş akdyryp aýdypdyr. Ey dogunum Jibril, men ummatumdan la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýenne namaz okuýmaýan boljakmy diýipdir, barmyşy zat diýipdir. Ine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem jahanyny ýakyp şikefde aýdypdyr. Ol başga ulkan gurrunda dursun. Ey men kalbim sap, kulak asın. Men kalbim sap, meger namaz okuýmakdan maksat kalbin saflygy diými? Men öýe kalbim saf.
O namaz okuyup berelle va yürekler näme belli de namaz okuyup berelle va hele ýoglaň şoň nänak namaz okuyup berelle va hele ýoglaň şoň hemmesi ondan narazy. Men namaz okuymanym menen oglaň şoň razy anam razy doglum razy ahlak muhim zat muhim diýip özüni allayan adamla Hudaýyň azamatynyň beraberine ýykylmajak bolup owadan keplep çeferi sırap kefe oham ya meselen yeni bir özüni allayan urunlarının biri meger maksat musulmançylykdan jamia hyzmat etmekdem hawa men o ders okuyjak namaz muhimdäki men ders okuyjak jamia hyzmat etjek näme işgaly bar men öňde imtihanatdan muhim zat aýanda da jamia hyzmat etjek diýip näme yaltan ýerde herk kılmagy namaz okuymagy aham owadan keplemäge sebep bolýar. Ya şu bahane bilen okuymasın, ya özüniň howselesi ýok, ya yaltan ya bizatlary ähemmiyeti ýok, ya bir gurrunly ötmeýe, ya Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlap ýanky kefe aýdypdyr, ya müşkilatyň ba wagtynda biter Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine ýykylmalmışdyk. Hulasa bu gurrunly gurugyny iýilmeýän bolsa, Allah Taala olara bir ayet iyi veripdir. Onu okuyan inşallah öz gurrunmada geçeyli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yevme yukşafu an saqin ve yud'aun ila's-sucudi fela yestati'un. Khashi'atan absaruhum terhaquhum zillah. وَقَدْ كَانُوا يُدْعَوْنَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ فَذَرْنِي وَمَنْ يُكَذِّبُ بِهَذَا الْحَدِيثِ سَنَسْتَدْرِجُهُمْ مِنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ Beyik Allah'ın kelamı Suriye kalem Qawqulagasın näme diye tiki yike manasyny aýdyp berin. Kıyamet gününe Allah Taalaň azamaty ýüze çykyp aradan perdele aýrylyp bütün mahlukatla görünenne hut adamla secde ýykyljak. Odol şu dünýede namaz okuýmaýan adam ine hut Qur'an-ı Kerim Odol dünýede Hudaýyň azamatyna ýykylmaýan adam ýanky bahanalar bilen men yüreğim pek, men jamia hyzmat etýän, men dersim kan, men bir zat edýän, men zindigiňe meger oglaňşaňa halal çörek getirmellämi, men halal çörek ýygnap ben, şu ýykylmaýan adamla fela yestati'un özüňiz ýal namazhana adamla şu kıyamatda hemmesi secde etjekler. Hudaý Taalaň azamatynyň beraberine şonda ýanky adamlaryň arkalar taxta ýanak bolup dik durjaklar. Şeýle secde gitjek boljaklar Hudaýyň azamatyna gaşyn başaracak gäle arkalar taxta boljak. Hut Qur'an-ı Kerim. Fela yastati'un secde gitjek bolanlaryň arkalar taxta boljak. Saf. Allah Taala näme diýär? Khashi'atan absaruhum gözleri etekde utançly, inni alem jahana namaz okuýmaýan belli dikdu. Gitjek bolýar başarana. Emma özüňiz ýal namaz okuýarlar, hemmesi Allah Taalaň beýik azamatynyň beraberine secdede ýatylar. Khashi'atan absaruhum gözleri etekde terhaquhum zillah üstlerini horlyk basyp oty. Hey utançlyk boljak. İýdi näme? Wa qad kanu yud'auna ila as-sujud. Hudaý aýdy. Men dünýede şolara namaz okuýun diýdim etmedile we hum salimun arkalar salimdi. Biller salimdi, diýdiler salimdi, el ayaklar salimdi, göz gulaklar salimdi, dili salimdi we sayrap dudi. Şonu okuýmardylar, inni başar etjek diýile de başarmaýaly. Men Hudaý inni ijade bermeýän arkalaryny taxt et goýdum diýip aýtjak. Ine hut Allah'ın kelamı. Hiç kimin jaýy ýok. Wa qad kanu yud'auna ila as-sujud wa hum salimun. Salim wagtlaryny men secdediň diýemde etmediler. Verziş ederdi, bökerdi, 200 kilometre ýortup gelerdi, her näme hüner çykarardy, emma Allah Taalaň azamatynyň beraberine secde etip bilmerdi. Hudaýyň azamatynyň beraberine ýykylyp bilmerdi. Kıyamet günü hemme kişi ýykylanna bir başarman arkasy taxta bolup durjakda, gurrun öwrelep durmaýyn. Yo, bu zatly gulagyma gelmeýär diýse, şowun gulagyna geljek, ýöne oğun gulagyna gelenin hey peýdasy ýokda. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde açık beyan etip koyupdur. Kalp kör olsa, kulağın önüne de bağlı olsa, näme etmeli onu?